Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşun anawra. Bu hepde Azatlyň web saýtynda iň köp okulan makalalaryň, iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny uly derejeli türkmen resmiýetleriniň awada din zalýan wagtyna çelekenne olan agyr jenaýat. 5 saat daha şogully işiniň bir öýde işläp, öýüň maskala başçysy ara galmaga gidenne öý wiketin pyçaklap, gyýdyny zorlama baradaky habar çekýär. Türkmenistanly student gyýdyň gopun saç derisi gaýtadan ýerine tikildi. Türkmenistanyň daşary ýurda çykarylýan valyuta muktary azaldyldy. Şertler agyrlaşdyryldy. Ekspert Türkmenistanyň inflasiýanyň derejesini ýene-de hasaplady. Inflasiýanyň özüne näme diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiň bäşligine daha şoguzda bankomatlaryň öňünde uly nowatlar, uruş dagwa döreýär. Türkmenistanyň studentki okuwçy gyýlardan täze okuw formasy, giň köýnek, balak giýmek talap edilýär. Hadar ýaka meselesi. Konvensiýa kabul edilende Transhadaryň gurulşy gumana atly gepleşiklerimiz girdi. Bu hepde iň köp görülen videolarymyzyň başyny türkmen delegasiýasy Demirgaz Koreýa barda ady bilen çap edilen gysgaçyk ýazgy çekýär. Bir soraga 3 jogap. Daşary ýurtdaky türkmen talipleri näme etmeliýän atlan çap eden videomyz hem köp görüldi. Şeýle-de türkmen görnüşleri 29-njy hepde. Çağalar göklere din jalşa uğradylýar. Aşgabatyň arassalanmayan zirdebil gutulary atly foto sergilerimiz köp tomoşaçy çekdi. Şeýle-de bu hepde iň köp gurrun edilen habarlarymyzyň başyny BMG elektron hökümetiň netijeliligi meselesinde Türkmenistana pes baha berdiýän atlan çap eden maglumatymyz çekýär. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň gozgaýan temalaryna goşulyp öz pikir garaýşlaryňyzy aýtmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini ýazgy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistanyň döwlet we din meselesi. Türkmen medeniýetiniň maglumatyna görä Türkmenistanyň prezidenti Goloýda 2018-nji ýylyň 5-27-nji awgust aralygynda Haj partyny berza etmek üçin 150 sany türkmen raýatynyň Saudy Arabistany padşahlygyna iýerilmegi barada karara geldi. Türkmen howa ýollary bolsa şol diýilýän ziyaratçylary öz serişdeleriniň hasabyna Boeing 737 800 kysymly uçar bilen Saudy Arabistany padşahlygyna eltmelik hem ýygyna getirmeli. Bu arada şu prezidentiň gol çeken kararyna Türkmen howa ýollary gullugyny tapşyryk berilipdir. Mundan öňki ýyllaryň tejribesinden çen tutulsa, mundan öň Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen 190 olay ziyaratçy Saudy Arabistanyna iýerilýärdi her ýyl. Soňra döwletiň hasabyna ziyaraty iýerilýän adamlaryň sanynyň kim-kimden azalynyny aýdylýar. Şoň bilen birlikde Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolýan dinarlar özleriniň bu ýagdaýdan juda nägilediklerini aýdýarlar. Hudaýberdi haly, siz şu mesele boýunça pikirlerinizi paýlaşsaňyz, bir de dogrudanam nähili kada bolýar, nähili düzgün bolýar. Beýle raýatlar näme üçin nägile bolýarlar bu ýagdaýdan? Sebäbi döwlet bir tarapdan dinarlara kömek edýän ýaly bolup çykýar ahyryn bir ýerde. Indi bir ýerde esasy zat şol döwletiň hasabyna gidilmegi bolup durýar. Döwlet diýilýäni, ýagny prezidentiň goýýarýan pulu diýilýäni, ol garamaňlay halkyň garanan girdejesi. Halkyň eden işinden alınan ýygynynyň pul. Şoň hasabyna da belli bir topur haç ziýaratyna gitmeli bolýardy. Onuň näme üçin beýlekiler gitmeli däl diýilen sual dörýär. Bu görnüçin bir adaletsyzlyk. Türkmenistanyň dini gurama dörejilerine, ýa-ni hökümetiň ýanyna bir ýaşly maňa 3 gedek ziyaratga gidenligini aýtdy. Şonuň 2 gedeginde ol mehmanhanada ýaşapdyr, bu otogda ýaşapdyr, diýmek lüksde bolmaly. 3-nji gedek gidende ol çadyrda ýaşapdyr. Adatça ziyarat baran adamlar çadyrda ýaşaýarlar. Men bilen gurrundaş bolan adam ol döwletiň hasabyna gidipdir. Özüm mehmanhanada bolupdyr. Soňky edek şu çadyrda ýaşamagy oňa ýaknandyr. Ol kime haç ziyaratynyň bir ýoluna düşmek üçin gece gündüz dilek edip diyor. Kim bolsa bir näçe gedek ziyaratı diýär, özüm barıp
aýratyn mehmanhanada ýaşakgaýdy. Huda berdini bir dini kadalar boyunça haz ziyaret nähil amala asyrylmaly? Şu Türkmenistana herki döwlet tarapyndan şu haç meselesine gatysylmagy ne derejede şu dini kadalara gawat gelýär ýa-da gawat gelmeýär? Inni Kur'an-ı Kerim'de aýdylyşyna göre egerde mümkinçiligiň bolsa diye onu haç ziyaretini berca etmeli diye. Mümkinçilik diýilmem sen gidende ýygyňda hiç kime karlyň bolmaly däl, bergiň bolmaly däl. Sen ýol üçünçiligini özüň üçün edip bilmeli. Şol şertler bolan ýagdaýynda senin haç ziyarete gitmegiň zerur bolýar. Ol ýa-da Türkmenistanyň ýer şertinde ol zatlar gözeňinde tutulanok. Bir yerde dine adamlar faydanyp seçilip alınýar. Huda berdini şol hasaba girmek üçin adamlar näme etmeli? Bir yerde bir kesgitli talap barmy? Muň bir şerti barmy? Elbette var. Sebäbi häzir Türkmenistanyna baş kadyet var, ýagny baş müftülük var. Ondan soň her welaýatyň baş müftüsi var. Ondan soň her etrawyň baş müftüsi var. Şoň bilen birlikde owa ýerlerdäki her bölek owanyň öz mollasy var. Ondan soň ol seçilip alınýar. Sen ilki etrawyň mollasyny, baş mollasyny etmeli, etrawyň baş mollasy seni çykarmaly ýöne. Ondan soň welaýatyň baş mollasy seni ýokary görkezmeli. Demek senin bir hyzmatyň bolmaly şol ýere gitmek üçin. Nähilidir bir hyzmatyň bolan üçin olar seni şo köpçülik içinden saýlap seçip alýarlar. Elbetde ol hyzmatyň nämelerden ibaratlygyny men tahkik biljekler. Indi bir şu iyil içinde doğrudanam sylanýan, dürs, halallyk bilen tapawutlanýan adamlar şu sanawa girdilýär diýip bolarmy? Inni diňe bir zady diýip bolýar. Olam şol etrawyň baş mollasyna yarayan adam, baş mollasynyň makul bilen adamy girip bilýär. Egerde bir hakikaty aýdýan adam bar bolsa, ol beýle sanawa goşulyp biler öýdemok. Eger hakikaty aýdýan bolsa, hakikatyň tarapynda durup bilýän bolsa, ýagny men diýjek bolýan Hudaýlyk sözüni aýdyp bilýän bolsa, Hudaýyň ündüýän hakikatynyň tarapynda durýan bolsa, şeýle adamyň beýle sanawa goşuljaklygy gaty iki uçly. Ýagny şu sanawyny diňe dogrusyny aýtmaýan adamlar, pikirini içinde saklaýan adamlar girip bilýär deseýlemi? Pikirini içinde saklayan, ondan esasy zat şu prezidenti öwýän adamlar. Prezidentin her bir edýän işini halkyň içinde adamlar şu ören bu iş edýär. Şu bir bize Allah tarapyn berilen prezident diýip aýdyp bilýän prezidenti açykdan açyk, hiç bir utanman, çekinmän öwüp bilýän, şonuň tarapyny tutýan ýa-da prezidente bir tanqydy berlik aýdan adamy tanqytlap bilýän adamy şu sanawa goşurlar diýip pikir edýär. Huda berdini Türkmenne bir sylanýan adam Magtymul Pragy, Magtymul Pragda bolsa bir ağacı doýurmak hazdyr yaranlar diýen fetir bar. Şoň bilen bir wagtda Türkmenistanyna häzir agyr ykdysady kynçylyklaryň dowam edýänligi açyk adamlaryň mätäç adamlaryň köpdigi aýdylýar. Indi şu ýagdaýda siziň pikiriňizçe haç meselesi döwlet tarapyndan nähil çözülmeli? Ýa-da adamlar bu ýerde nähil çözgü tapmaly özleri eger mümkinçilik gözleseler? Indi şol haç meselesi Magtymulda aýdyşyň ýaly bar. Ol ýene bir ýerde şeýle diýär Magtymuli, tapar hacym suwagyn her kim bir garip boldar diýär. Sen bir garyby bolsaň, hacym suwagyny tapýan. Şoň üçin dinne riya diýen bir zat bar. Ýagny göz üçin edilýän zat. Magtymulay diýär, riya bolly köpüň okan dogasy Tanrı hiç ýerinden bolmady razy diýär. Ýagny göz üçin edilýär. Şol bizdäki hacı gidýänleriň köpüsün göz üçin gidýärler. Ine hacı bolmak üçin, hacı adyny almak üçin gidýärler. Yürekden däl, yürekden etmek hakykatdan hem şu Magtymul'un aýdyşy ýaly sen bir garyba nan bersen, bir garyby gollasaň, bir garyba ýardam etsen, şonuň özi haç suwagyna diň diýip aýdýarlar. Millet şol ýagdaýa üns berse, hacca gitjekler, şoňa üns berseler, onda has sowaply bolar diýip pikir edýän. Hökümetin etjek zady, beýle diňsizligi ýöretmeli däl, beýdip adamlar saýlamaly däl köpçüligiň içinden. Ha bizim oturan ýerimiz Şeýhiýe. Şutaýda da dindar az däl, İslam dinine uýýanlar. İki sany açyk meçit bar. Dürli halklardan bolan adamlar İslam'a uýýarlar. Ýöne adamy saýlamak diýilen zat ýok. Kimde mümkinçilik bolsa İslam wagtyna haç ziyaretyna gidip bilýär, gelip bilýär.
Hormatly dinleyijiler, ýazgy Hudaýberdi haly bilen Türkmenistanyny dinarlar we döwlet baradaky söhbetimizi dinlediň. Diýsem, bu mesele boýunça sizde nähil pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon edin. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyny köpelen gaýdylýan agyr jenaýatlar we olaryň häkimetler tarapyndan ýaşyrylmagynyň mümkin bolan sebäpleri barada söhbet bilen dowam etdirýär. Goloyda çelekenne bolan pazygaly wakadan, ýagny daha şogully migrant işçileriň iş alan hojalygynyň maşgala başlygyny arak getirmäge uğradyp, ýygyny aýalyny öldürip kämillik ýaşyna ýetmedik gyýdyny toparlaýyn zorlaýşlar barada habardan soň yerli synçylaryň bir näçesi azatlyk bilen habarlaşyp, häkimetleriň ýurtda bolýan agyr jenaýatlary ýaşyrmak, bastyr ýüsür etmek ugruna uly tagalla edýänliklerini aýtdylar. Bu bir tarapdan şeýle jenaýatlardan soň İçeri işler ministriniň wezipesinde saklanmak, beýleki jogapkary işgärlere çäre görülmezligi üçin edilýär diýip Azatlygyň söhbetdeşleri aýdýar. Ikinji tarapdan synçylaryň pikirlerine görä agyr jenaýatlary ýaşyrmak bilen ýurtda hemme zadyň gulala ullukdygyny görkezmek isleýärler. Şonuň bilen bir wagtda şeýle jenaýatlaryň ýygyny gömmek üçin beýguna adamlaryň jaýlarynyň, daçalarynyň hem köpçüliklerini ýykylýan halatlary bolýar. Eýsem yerli synçylaryň bu pikirleri näme derejede dogry ýa-da hakykata laýyk gelýär? Biz bu soraw bilen gyzyklanyp Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş bolýar. Amanmurat, dogrudan bu aýdylýanlar näme derejede hakykata gabat gelýär? Yankı ağlanlatlarınız bir hakikatin ağın özü, onu köp olmasa edilen cenayetler ağzı payt borunok sebebi anık misallarım näse diýsen bar mı? Amanmurat, baş üstüne şu anık misallara geçtiňiz gönü. Anık misallarını şeylerekti, garaşdırdığın ilkinci yıllarından başlap Türkmenistan'na millek yerlerini vermek da bağwansılık yerleri usastıkları diyen ad bilen dağ şehirlerini vermek Türkmenistan'na yoğmurlu. İlkinci olmam şol yazılara, hudojniklara, kinematograf işgärlerine, aktörlere derdenli Pasyoloğlu'nun 3000'e yakın yerden daha çok usastıkları verildi. Yani bağwansılık usastıkları diyermiz. Yonu şo yeri, yonu planin daha şehir var deyip şo yeri kalan etmek için alyanlarım oldu. Şol kalan süynanaların da ya da vazifelerin de şu daha bağwansılık usastıklarını ağır cinayetler eýýän şol daşy usastaklar berleriniň iýi ýanyndan başlap ýüze çykyp uğrady. Özüm şu daşy usastaklaryny borup geçen ağır cinayetler bir garyp gasar özüniň gunamasyny zordan dolayan ýazgylaryň, hudojniklaryň bağwançylyk daşy usastaklaryna däl eýsem wezipeleriň daşy usastaklaryna borup geçdi. Meselem Türkmenistan ýazgylar saýygyny 1955-nji ýylda 1986-njy ýylda 2 ýyllyk başlykla saýlanan adamyň daşy usastagyny adam öldürüldi. Eýen bir 92-nji ýylyň aýagyna borup geçen waka özüm şol adam öldürülýän şeýle bolup geçdi. Şol ýerde daşy usastagyny yan bağwansılık yerine şol jaýlat ýokdudur. Demir owadan awtoulog garajy bardy. Şoň üçin de milleti Türkmen bolmadyk adam ýaşaýardy. Ýene onuň gullerde bir günem şol Yankı Ulu Ýazynyň oglu onam şo döwürde Ilymlar Akademiýasyny işleýän işgär, olary saklaýanyň sebäbi olaryň şo kevşirlemek boýunça ýene gaýretmek boýunça ellerinde hünär bar. Onuň şo da şeýerlerindäki täze şahsatlaryň buýurmalaryny ýerine ýetirip şo bilen Yankı Ulu Ýazynyň oglu şolan galanýan galansyny paýlaşýardy. Şolar bir-iki ýazyň buýurmasyny zakanyny ýerine ýetirmän adlap pullarını mugahar edip şol demir gararyň içinde gulplak gidýär daşyndan. 2 gün geçenden sonra da şolaryň daşyndan gulplak giderligi ýadyma düşüp ýerine urulyp gelse şol içinden biri atylyp kaç gidýär, beýleki ölü ýatar eken. Ýene ýa olmasa şoň iýi ýanyndan elbetde 6-7 ýyl düşenden sonra asyr täzelerinden sonra da edir şol Yankı Ulu Ýazynyň daşy usastagynyň bu ortasyny Türkmenistanyň şol wagtky tele radio gepleşikler döwlet komitetine başlyk edýän adamyň da daşasy bardy. Bir ýerde de adam helakçylygy bolar, oňda düýp sebäbim ýygyрлanyp görüldi. Şol Yankı ministriň
portfeline olan kişinin dağısı bir Marwur ayetinden neşe işlerini satı getirýärler bir öz bolşy ıskılad eken. Şu yerden sonra ön getirilen neşan bahatının tölenmärligi üçin ýa-da dol tölenmärligi üçin ministerin ayarının doğanını öldürüpdirler. Yine beýleki bir şoňa şäherde öldürüpdirler. Bu urwa habar geçdiňi. Ama Murat, şu vakalar vardı Metgot'ta hiç il haber çıkmadı şeyle mi? Yok. Hiç illa haber çıkmadı. O yekeze ýagdaý boldy hamana şol yankı minister bir radyo telepreşikler baradaki komitetin başlığının ministerinin ayağının doğanını işlemesi de şoňa nähak iş sarawyny saklap watan gazetinden aylyk aralyk hakynda gurrun edildi. Inhonda da şol elbetde ministre basylmadan tutulmadan ýöne wezifesinden aýryldy. Bollu şol watan gazetiniň redaktoryny bollu. Onu ministerin haýyşynyň öňünde durup bilmän aman edeligi üçin gowy jurnalist Murat Recep işinden boşatdylar. Ýöne dymyşlyk ýokşan, öňden bir gen gararsın. Garly wakadan adam pidalarynyň boron ýerinden borup bilse, meselem başky ol ýazynyň zaýynyna daşadyna 40 metr bir yankı ministerin de daşadyna borup bilse 90 metr daşlykda Aşgabat şäheriniň Köpekdağ polisiýa departamentiniň ýörüýte şahamçasy filiali yerleşýärdi. Özüm bir giden adam işleýärdi. Sebäbi şolary da döwletde ýöredilýän siýasat bilen ılaşman ýurdun daşyna çykyp giden vice-premier Nazar Toýly Söyünowyň daşy zaýyny polisiýa departamentiniň şahamçasynyň filialiniň zaýy edip beripdir. 45 metr burnuň aşagynda bolýan zady görmeyen polisiýa şäherleri garip gasary görýärler. Sen işleme gelipsin, wagtlaýyn ýazga durmansyň. Ay nämetmäsiň diýip şol bir garip gasaryň hoplarsyň elinden näşo gelip işlän iň kuzu karalanja köpügne selli elinden alýardylar. Ağır cinayetler yapılýardy. Ama Murat, indi şu berdengiden başka şu çoğunluda beýlekide, şorda beýlekide hem şuň ýaly jinayetleriň bolanlygy, şu jinayetlerden soň beýgüne adamlaryň daçy jaýlarynyň ýumurlaryny gaýdylýar. Şu diýilýän näde derejede hakykata gabak gelýär. Ýokşany olanlar şu ýumurlan jaýlaryň birin sanawyna birinji nowatda berdengidäki bawansyklarynda daçy jaýlar bolmak gerek. 2006-njy ýylda doğru ýumurly berdengi. Şondaki daçy jaýlarym ýumurly barpa geçen asyryň 50-nji 60-njy ýyllarynda şu ýerde Esterin Nevit Gaz Ministerliği tarafından yürüyte kurulan bir pasyolog vardır. Pasyolog Nevtyanlik diýip bir ilarasında tutulýardyr. Yüzden oğrak oğudan zaydı. Hemmesini kulpey kunet bayırdılar. Nämemişsin? Şu yerde cenayet bolýar, iýi derlilik bolsun. 2007-nji ýyldan başlap sizin ýankaýanyňyz şor garadamak diýilýär ýa-da gaýrak garadamak, olsun çoğurlu şu ýerde de orta hasap bilen 15 miňden köprek hojalygy ýasanam şol berdengidäki daçy ýerleri ýykylan, ýumurlan adamlara daçy ýerleri täzeden paýlanyp berilip diýerim. Öňkü çeli çak bolmady bolýan jinaýat işler. Ýa bolup geçen bir anyk ýagdaý bir döwlet mediýasyna aýdylmasa da ýurdun jinaýat işini aktarýan, iýerleýän organlaryny, edaralarynyň hemmesine hasabalynan meselemine şor garadamakdan jaň gelýär giýjäň bir wagtyna biri öldürek bolup ýaty diýip, muňa da destire şol tiýip kömek maşyny uradylýar. Bir ýaş gelin barýa şu zaýa girýär, çykar wagtyna çykar okyan kyryn olsun, tiýip kömek awtologynyň sürüjüsen bilýän boldy bu gelin wagtyna çykmat diýip, edil gapyna hakan okdy şu penjiräniň bir ışyndan seyredip gördi. 4 kişi özüm Marwur aýatyndan gelen 4 kişi ýanky elini zorlaýan ekenler, ondan ýanka sürüjü şoför girmäge bir elheder alyp polisiýa jaň edýär. Şu ýerde de polisiýa gelende de ýam oğun zan beren eken ýanky edilen zorlugy sınamany. Ya olmasa şu yerlerde şor garadamakda bir 13.000 daçy ýer paýlanyň çoğurludy. Bir hapalar, bir hozol hapaları rahatlar, bir mufur diýäsler, şular rahatlar. Wagtyna ýygnanan ok bir ýere üýşýär, bir aýdan, bir ýere 2 aýdan, bir ýere ýygnalýar. Ine şularyň ýygnanma barlaryny her aýda bolmanyna bilmem bolup ýatan hozol mufuryň aşagyna
ýağının bolmanyny her aýda 4-5 adamyň jesedi ýygnap başlandy. Aman brat, sizin pikirinizçe häkimetleriň bu görýän çäreleri ýurtda jinayetçiligi garşy görüşilýändigine güwa geçýärmi? Indi 10 sany 15 sany şunu ýaly bir päri neti bolup şunu ýaly jinayet etdi diýip 30 miňlap 40 miňlap zaýy ýykmak adamlar bir ekden çeşmesiniň bir dire bolan daşerlerinden, mellekkerlerinden, mülkkerlerinden mahrum etmek döwletiň özünün bir cemiyeti dolandyryp bilmekdäki ejizliginiň aramaty. Şolatdan jinayetin karşısında görüşmekden ejizliýärligi süýlem şolat zaýlar ýykylýar, daşlar ýykylýar. Şeýdibem günäliğiniň oduny müň biýüne ýanýar. Yani şol süýledi bir hökümetin döwleti edara edip bilmeýänligine güwa geçýän bir söz bilen aýdanda. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazgy Aman Murat Bugaýew bilen Türkmenistanyny agyr jinaýetlaryň gizlenmek medeniýeti we munyň aňyrtyna ýatan mümkin bolan sebäpler barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele boýunça sizden nähil pikir garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon ediň. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Türkmenistan golaýda saglyk işgärleriniň günni beriledi we metduatda halkyň saglygyny goramakda uly işleriň edilýänligi ýene bir gezekni talyp geçirildi. Emma Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultan Asylow bilen söhbetdeş bolan Daşoğlu Hurma ýurtda süýji keseli bilen kesellän adamlaryň ören köpelenligini, olary bejerýän keselhanalaryň bolsa juda azdygyny aýdýar. Şonuň bilen bir wagtda bizde ýurtdaky süýji keselli adamlaryň anyk sany barada maglumat ýok. Şeýlede Daşoğlu Hurma süýji keselli adamlaryň köpelmeginiň sebäplerini durmuşdaky kynçylyklarda, sosial meselelerde görýär. Biz Daşoğlu Hurmanyň pikirlerini efire vermek bilen bu meselede ekspertleriň, ýokary bilimli lukmanlaryň hem öz pikirlerini aýtmaklaryna garaşýarys. Nähili keseller, ýokynç keseller owada köp sary getirmek, garamak, gyzamak, ýa inçe kesel şu zatlaryň haýsy köp owada. Häzir owa ýerinde bar, men aýtjak bolýanym aslında süýç kesel ýüze köp çykdy. Ýaşlarym süýç kesel, garram süýç kesel, orta ýaşarym süýç kesel. Süýç keselden ejir çekýär bizim Türkmenistanymyzda. Mysal üçin süýç keseliň banisasy az. Hiç geli süýç kesel bardyr, alydy edýärler da ýöne etseden şol banisamyz ýeterli ýetmezçiligi de bizim Türkmenistanda. Ortada näme diýen men? Bir aňyr ölmän, aňyr gülmän bir ortada hor bolup bir ejir çekip ýörýäňde süýç keselden. Süýç keselden köp adam ýogalýar diýilýär, aýagyny kestirdi, elini kestirdi diýilýär. Şo süýçden erer. Süýjüden kestirmän sebäbi süýç kesellerimi hiç geli bulwara süýç keseli barada hiç geli banisalarda we ýataýyn diýsen etraplarda banisasy ýok, şäherlerde ýok. Her oblastlarda nämelerde bar da banisasy oňudum halkyň ýagda ýeten ýok. Halk barp ýatmany şoň pul dogry gelen ýok. Dermanam bir gymmat. Osaň halk näme etsin? Bir yerine haýsy bolsa da bir yerine süýç ýyňlalan bolmaly. Şo dereklem şo aýagy ýara bolýar, eli ýara bolýar, ýa boyny ýara bolýar. Lipoy bir yerine bir ýara börtýär, o ýara bilenem çüýräp ölmeli bolýar da halkyň süýç kesilden ölüp duranyň sany köp. Şo süýç kesildiň zat hiç gel ýaxşy bolmaýar o kesel. O kesel elmedama sen gapdalyňda ýörün keselde. Şonuň üçin halkyň aladasyny etip azraçyk bir banisalar döretip şäherlerde, etraplarda, indi owalarda hökmende, hatda bir her etrapda, her şäherde bir azçyk banisasyny halkyň aladasyny etip banisada dörede gaýsy bizim ýaşlarymyz bir süýç keselden bir azçyk bir nämetme horlanmaz diýjek bolýanda var. Aç süýç keselden ejir çekjek az bolur diýende. Ene şo süýç kesel bilen halat şol kesel 3 saýan halatlarynda da şoňa berilýän insulin diýen derman bolýar. Şolar berýärlermi doktor? Alýany şol beterlän wagt insulin diýen derman hökmen berýärler. O muhtyny berýärler. Ulanýarlar şu insulin. Ýöne bizi gynandyrjy zat şol insulin berende de azçyk bir her aýda 3 aýdan 6 aýdan şonuň lечениýesini almasaň ganyň goýulyp gitýär. Gan aýlanyş peseliýe, adamda ısınsızlık döreci, immunitetin peseliye, işten yapıl kalya, bir azıcık şu 3 aydan 6 aydan bir leçeni alır yani, her etraflarda, her şehirlerimizde bir azıcık balinse dörecisi kovalcık da halk üçün. Yani şu 3 ketellerinin sani köp görünüyor o içinde? O içinde de köp, şehirde de köp, kimi görsen süýç keselmen, deyip ejir çekip ýören sani köp.
Şoň süýç keselin köpelmeginiň sebäplerini halk näme diýär? Süýç keselin sebäplerini köpelmegi birinciden nerviden, ikinciden aşgazyn asty mäzinden, üçüncüden yeter yetmezçilikden. Halkyň näme? Ýan kaýdanım oğlun ul olsa, onu kemala getirsen, ul olsan, öýlendirip bolup bir çağız, iki çağız bolança bolýar da ondan soň bir aýryş gitip galýar. Aber öýüňde bolsa bir pulun az bolsa, nerwin gowy däl da. Balnisamyz ýok, şäherlerimizde, etraplarymyzda. Ýa-da eklenjin kynlygy. O eklenjin kynlygyndan süýç kesel dörýär. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen hepdäniň jeminiň nowatda aksanyny geçirip oturýardyk. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun.